Sizin esasy ýaraňyz näme üçin paýyş dedi. Leýla näme üçin onu size aýtmady? Maňa öğretmen o aýt diýip aýdym ama. Onuň ýatynjyň sorgan ýerlerini görkezýär diýe video çykyp diýdi. Bir akıllı adam geçe işim şu. Siz näme üçin şunu atlar boyun alasyňyz diýenler? Ya boyun alýaňyzmy? Ine 4 barmak ýala bilen çynyň arasy. Göz bilen görsen ýalan, gulaň bilen eşden. Göz bilen görsen çyn, gulaň bilen eşden ýalan. Menmi? Awa, näme kär edýäňiz? Ay ýigide 40 näre mal diýerim, elimden esel boýlar demek bolýar. Aňa aýdyl giýje sagat 2-de jaň edip ba, Allah'ım sen ýene näme diýen, ýejeň näme diýen diýmejek bolsaňyz da, men şoň anamym ýok, näme üçin? Men sizin videolaryňyzda seredip çykdym. Ölen dedi, bağışta striptease törsük geyipdir diýdi, ona ucu görünüp dur diýdi, götünde diýdi, garasynda diýdi, ölem dodagan boýalan diýdi.